taşlayanına sebep näme aýsana. Bugun yardım barlyna filmi padalyna bugun taşlayanına sebep näme aýsana. Menin şeýle doýdummy başka birin söýdüňmi? Sana düzün aydımny otlayın aýsana. Menin şeýle doýdummy başka birin söýdüňmi? Sana düzün aydymny otlayın aýsana. Gawanýadym himmedim şeýdep ýannym söýüdüm. İnne olsa dünýeden gidinmi aýsana. Gawanýadym himmedim şeýdep ýannym söýüdüm. İnne olsa dünýeden gidinmi aýsana. Menin şeýle doýdummy başgasyny söýdümmi? Sana düzen aydymmy otlayın aýsana. Sensiz ýaşap bilemo ağlaýarym gülemo. Mundan artık bolana öleyinmi aýsana. Sensiz ýaşap bilemo ağlaýarym gülemo. Mundan artık bolana öleyinmi aýsana. Menin şeýle doýdummy başka birin söýdüňmi? Sana düzen aydymny ýakaýynmy aýsana. Yarım menin doýdummy başka birin